Geçýärs mehribalam Ines daýda Alihanowa Jerenniýe. Gorkdukda diýip video çekip goýsam, balam diýipdir, öz şoň üçin her kim öz ýurduna bolmaly diýipdir. Doňjygym kim bolsaňam, daşar ýurda bizem oýnamana gaýdamdyk. İşimde bolan soň aýtýas. Her kim çöreginiň ýygyna, her kimiň işi, sen hökmetde işleýänsiň, belki söwdagärsiň, söwda etýänsiň, belki ýene bir zatdan pul gadan geçirýändirsiň ha. Hamanadan ýaşaýyşda. Alma biz agdyma düşdädir ha, ýa 10 nomradädir. Şoň üçin gülüpsiň aşagyndanam, tamamdyr şaka ýap aýtdyňmy onu bilemok. Şaka ýapan bolsaňam oda bolýa bolmandyranak ýöne bizem ştaýda oýnamana gelemdik. Bizem ştak mesligimizde gaýdamdyk. Bizem çağajygymyzy görüp çağamy gujagym alyp şoň ýysyny ýytkap ýanyna ýatasym gelýär. Ine ýöne şolary şonu hor saklamajak bolup gaw durmuşda ýaşatjak bolup daşar ýurtlara gaýtýar, işimizi bolýar, işleýär, enteýär, zakatlarymyzy alýar, ýüklemimizi alýar. Ine ya bolmasa özüňem söwda edip gör, söwda etseň daşar ýurtlara çyksaň, näle öz ýurdunda oturup bolýarmy, ya daşar ýurda çykyp bolýarmy bilersiň. Bir çykyp gör daşyna, çykyp görmedik bolsaň, ondan soňra ýazmyn ýaly kommentariýalaryň. Yine bir näçe minutdan şu İstanbul'a geldim. Moskva, İstanbul, London. Uçuşa başlayalım inşallah. Birinci gedem London'a var yani. İş tapar bilen. Temel markasını London'a çıkarmak maksat bilen var yani. Şoň üçin isimli bilip bilerdim. Birazcık hala dediyen hiçbir yedek bolmadım. Hiçbir gedem London'da bolmadım. Aladan İngilizcem biraz 10 dereceden bir 6-7'den bolacak. Yani şuna da sinekli yapılardım. Berdi Begmenov tamamen set markat bilen London'a tarap yol tuttu. İnşallah Türkmenistan'ın ağırlayını London'da da kaldırar. Bugün İstanbul'da saat 1'e yakın 6.2 derecede 2 bağlı yer titreme oldu. Bizem işte oturduk. Qatar ve titredi. Men ömrümde birinci sefer yer titreme gördüm. Qatar ve titredi. Hemme zat yerinden gıymırladı. Men duran yerimden yörep bilmedim. Ilgap hemmemiz daşarık çıktık. Ondan sonra yine küçük yer titremeler oldu. İşten çıkıp dışarıda gezdik näçe wagtlap işi yerkim yapdy magazinlerini. Hemme İstanbul'daki Türkmen dogonlama geçmiş bolsun. Yer titreme ýene gaýtalanar diýerler. Şoň üçin Allahan eger bolmawursun bolaýan ýagdaýynda da etmeli zatlaryňyz panika etmeň. Sebäbi adam öldürýän birinji panikadyr. Panik etmeň. Yer titrep başlandy, ılgamalyl, daşaryk çykjak bolup, iň apasny zat ılgap daşaryk çykmakdyr. Eger yer titreme bolanny bir stoluň aşagyna, stenan gapdaryna duran stoluň aşagyna ýerjek bolun, ýa-da şunýaly bir ýapyk zat bolsa şoň aşagyna durjak bolun. Sebäbi ılgap zat etseňiz lesinçalaryň arasynda galyp bilersiňiz. Allahan hemmemizi bela beterlerden gorasyn, Allahan gaýtalanma görsün. Biz hemme adamız taýinladyk, sumkaňyz taýinlan, hemme size gadyrly bolan zatlaryňyz sumkaňyza goýun. Ýetişer ýaly afat tip programma başlanam skaçat edim. Biler ýaly haçan näme bolýany, hemmeňize saglyk dileýän, Allahan hemmeňize geçmiş bolsun. Gaty gynandym, bugün gaty elbet gorkdum özümü. Hemmeňiz söýýän Allahan sizi gorusyn. Heminize salam dostlar. Türkmenistan'dan turistik vize bilen gelecek olanların dikkatine. Türkmenistan'dan 3 aylık Liçkama ken gelen sorulardan biri. O taydan Liçka'dan tek sorulara cevap verip bilmediğim için şimdi bir video paylaşayım dedim. Arkadaşlar 3 aylık turistik vize bilen ne ilgileniyorsunuz? Şimdi onu kısaca size düşündürecek.
gowy dinlen. Şöyle turistik vizanın iki türlü görünüşü var. Biri sade turistik. Yani biri de turistik ikamet. Pasportunuza viza urulan vaqtda şonun arkasını kontrol edin. Turistik ikamet yazan viza bilen bära gelip ikamet iznine başvuru yapıp bileniz. Näli ýagdaýda başvuru yapıp bileniz. Gelip işe duran yeriniz size taahhütname verecek. O şekilde iş ikamet iznine başvuru yapıp bileniz. Eğer vizanızın arkasına sade turistik yazan viza urulan olsa onun bilen ikamete başvuru yapıp bilmeyiniz. 3 ay içinde geçerli oluyor. Ol 3 ay Türkmenistan'da uruluyor viza. Türkmenistan urulan gününden hasaba alınmıyor arkadaşlar. Bära gelip Türkiye'ye girdiğiniz günden vizanın süresi yürümeye başlıyor. Yani bära gelenden soň 3 ay arkayın rahat şekilde aylanıp gezip biliyorsunuz. Ondan sonra turistik ikamet olsa başvuru yapıyorsunuz. Eğer sade turistik viza olsa o zaman kaçak kalınız. Yapacak bir şey yok. Videomu bolca dinle. Bilmeyenler için çektim. Sonra liçkama yazanlar için çektim. Hemen özümüze kol serdim. Günümüz kol geçirin. Aşgabatda özümde sarıp yağlı görküdük. İngiliz dilinde bubble tea alyan. Hi there. Do you speak English? You don't speak? I just wanna... Okay. Which one is sweet? Which one is sweet? Recommend. I wanna try bubble tea. You recommend this one? Okay. How long should I wait? 5 minutes? 10 minutes? No. Second minute, 5 minutes, 10 minutes? That's one for 5 minutes. That's one. 2 minutes. Okay, can I have this one, please? Yeah. Thank you. Please take this. Türkiye'de işlep veren doğanlarımıza bir soru. Sizlerde de şeyle olamıyordun emendem kanı. Öyüne pul uğratıyorsun olin. 3 gün ya 4 gün ne telefonun açıyorlar, ne cevap veriyorlar, ne oldu, ne koydu, hiç haber tutup olmuyor. O zaman pulu yerleştirip soğuma yerlerine soğup doğrularından sonra canlaşıp gürleşip başlıyorlar. Ne için şeyle ki sebebini bilen var mı? Belki Türkmenistan'da işleyenler, dinleyenler var da Türkmenistan'dakiler sizlere cevap verip bilirsiniz. Pulu uğradığına pişman ediyorlar da ne can açıyorlar, ne gürleşiyorlar, 3-4 gün şeyle oluyor bir hepte. Ya dinlemendem ki